Benim ekranım göründü diyen evet size men de yazdı. Emmenize hoş geldinizler. Arkadaşlar benim adım Jora, familyam Esenov. 1984 doğumluyum. İşte benim bugün sizlerle paylaşacak biznesim bu internet magazin. Hazır men internet bilen internetten haysin alışveriş edýäňizler diýsem, evet, sizlerin hemmäňizem internetten alışveriş edip gördüňizler. Häzir bu zatlar hiç ýyly bir geň däl. İşte meniň aýtjak bolan zadym bu internet magazin, öz internet magazinimiz ne tolka bärde alışverişiň gürrüňinden ok bärde, puluň gürrüňgidip dur bärde, saglyň gürrüňgidip dur bärde, swobodam gürrüňgidip dur. O ýüzdenem işte häzir düşündirjäm bir aýdaly 33 minut, 34 minut geçen hepde bundan zapis edemem. 33 minut bolupdyr. 33 minutta aýdaly 30 minut telefonuňuzy sizlere nişat verecek zatlary öçüriňler, dinleňler, oňatça bir sanjyk ideýa, bir sanjyk gowy bir pikir sizlere oturan wagtda näme o pikir sizin durmuşyňyzy ütkedip bilýär. Men bilmeýän saglyk baradamy, men bilmeýän durmuşyňyzy değiştirmek baradamy, men bilmeýän swobodamy näme isleýäsiňizler, ama meniň düşündirjek zatlarym içinde bu zatlarym hemmesem bar. Men bu Farevlin biznesi bilen häzirki işläp ýören işimde häzir mesele men emme türkmen ýaly menem işleýän ýurtdaşymda Turkiýada edil hemme kimem gelýärler retke öz biznesini gurýan adam bar. Gelenden olaryň bir wagda biriniň elinde işläp ondan soň näme etdiler? Öz bizneslerini gurup başladylar. Menem edil şonuňky ýaly häzir biriniň elinde işleýän şo wagtdan biriniň elinde işleýän bu bizneslerini sataş duşmazdan öňüm. Şimdi näme etdim? Meniň şol 24 sagatym aýdaly meniň hedefim bar. Aýdaly Türkiýede gelip 4 ýylmy, 5 ýylmy işlejek bolsam, şol işlejek 4-5 ýylym men şu biznes etsemem geçýär, men şu biznes etmesemem geçýär. Indi bu biznesde nämeler bar? Bu biznesde meniň elimde gatowy internet magazinim bolýar. Yer ýüzünde işläp duran internet platforma. İnternet platforma diýende häzir bir wagtlar güýçli, uspешне aýdaly milliarder adamlarda internet platformalar bardy. Häzir mana bizlere ökmen bir uspешне bolmak gerekýär, bizlere ummasyz milliard pulumuz bolmak gerekýär. Elimize näme diýip sırazy bizlere gatowy internet magazinimiz bar. Onda da Nitoga gatowy internet magazin 170 döwletde işläp duran özem 48 ýyllap yer ýüzünde işläp duran reputasiýasy o bir biznes. 48 ýyl diýende näme düşünýärsiňiz? Men öz duýguyma aýdym. 48 ýyl ol bir adamyň ömrü diýmek, ýarym ömrü. Uje bilýärsiňizdir, adam erkekler 70 ýaş berýärler, 80-70 ýaş, aýallar 80-80 ýaş. Gözüňize getirňler, uje bul ýarym asyr işläp dur yer ýüzünde. Bu näme anlamda? Diýmek, nadýojny diýmek, produksiýasam, kaşifini hemme zady nadýojny. Meselem bir ýerinde bolmasa, bir ýerinde bu firma aýdaly bir aksaklyk göwüren bolsa, bir zadyny eksik eden bolsa, bu wagtçaly bu 48 ýyl yer ýüzünde işlemerdi. Sen 48 ýyl bir onda da Amerikadan soň aýdaly Amerika goşanyň bilen ondan soň 169 döwlete girip işlejek bolsam, senin ürünüň şo bir tempde durmaly, gaty barhada ýyl-ýyldan oňat durmaly, käşifesi ize gitmeli däl. Şonuňky ýaly käşifesi gowy, käşifesini hilini hiç haçanam düşüren ok. Hili barhada aýdaly geçen ýyl bir aýdaly bir vitaminni näme çıkaran olsa bu ýyl hasam ondan gowy edip çykarýar. O ýüzden näme dotýar? Gitdigi saýy ýurdam köpelki dotýar, gitdigi saýa yer ýüzünde aýagynyň üstünde durmagy başaryp. Şimdi bu Forever Living kampanyası, bunun asnawatyly Rexmon, Grekmon şu an izin alıp barýar. Rexmon aradan çykdy. 1978-nji ýylda döwredi kampanya. Aýdaly Amerikan şirketi Arizona döwletinde 169-170 döwletde işläp dur, 200-den aňyr produksiýasy bar. Bära geldiňizler,
sizlere yankayışmayalı Gatow internet magazininiz ondan da şaram näme sizler elinize Gatow'u обучение sizlere internette näli iş alıp barmaly. Aýdaly emmet meselem gelýäs birimde diplom bar, birimde diplom ýok, birim ýene bir ýerde işleýär, her haýsy bir näme bilen gelýäs, bir opyt bilen gelýäs. Näme etmeli bul biznese gelen wagtda sizden näme talap edilýär? Diplomun barmy? Diplomun bolsa diplomu unut. Bära geldinmi? Edil. Mesela birinci klasa gelen ýaly bära gelmem, emme zady öwrenmeli. Näle öwrenmeli? Bizler tak tagam gepleşip bilýäs. Hemmemiz howadan suwdan gepleşip bilýäs. Ýene bul biznesi dogry şekilde adam bilen görüşüp adama dogry şekilde düşündirip gepleşmek ol düýbünden o da bir nawyk, o da bir öwrenmeli hünär. Onda öwrenmeli. Onda näle öwredýäs? Özleriň sistemlerimiz bar. Aýdaly okumaly kitaplary, o giýirmeli eýitimlerimiz bar. Özümiziň etmeli şartlarymız bar. Şu zatlary sen şart boýunça aýdaly sistem boýunça eden wagtyň näme edip bilýärsiň? Bul biznesde yer gazanyp oňa ýokary uruwellere çykyp bilýärsiň. Bul biznesde kim gazanyp bilmeýär, kim bul biznesi ýapyp bilmeýär, bul biznesde sen öňkü geçmişiň bilen öň başlyk bolan bolsaň öň bir ýerde bir aýdaly gowpul gazanýan bolsaň, bära gelip egoň bilen gelseň, ol egoňy näme etmeli? Arka jebine dıkmaly, bärde egosuz işlemäge başarmaly, çalışmaly. Onu başarmasaň, bul biznesde yer gazany bilmeýäsiň. Потому что не только bul biznesde egosu bar adam başga köp ýerde kösenýär. Bu biznesde de sen näme bolmaly? Egoň bolsa sen köp zada açyk bolmaýasyň, sen öwrenmäge de açyk bolmaýasyň, sen hiç kime aýdaly meselem menene birini işe çağırdım diyelim. Roska. Apamı işe çağırdım. Menden ulakkan ýaşy. Egosu bolsa näme diýer? Bu küçüjek oglum meniň inim mesele. Menden 4-5 ýaş kiçi oglum. Bu näme öwredi bilýär diýdi. Men oňa kömek edip bilmeýän. Aynysy maňa da geçerli. Edil Roska boluşýaly maňa da geçerli. Menim aýdaly meni Göwher çağırdy. Göwher menden kiçi bolsa, ama bu Göwher bu işte bara. Göwher näme? Jon näme aýdaly men aýdýanda Göwher näme öwredip bilýär maňa? Göwher öýle, Göwher böýle. Samym diýelim men habarym ýok. Göwher bul biznese geldi. Men bul biznesi indi gördüm ha. İndi tanıdım ha. Göwher menden ömüm uje bu biznese wagt berip, ünsünler bu biznese näme etdi? Öwrendi. Mesela mene aýalgyz köp birmerine. Şu aýalgyzyň içinde köp bolan bilen hemmesi tikintiki bilmeýär ha. Elinde iňnegatim tutup bilenim, hemme kim köýnek tikip bilmeýär ha. Näme üçin? Bir sany tikinçiniň ýanyna giderler-de köýnek tikdirmek diýerler. Bolmasa hemmesi aýalgyz ha. Diýmek böýleki näme etdi? Tikintiki bilýän adam köprek tikine üns berdi, köprek öwrendi diýmek böýleki aýalgyzlara garanda tikine öwrendi. Bul biznesem şol. Sen bäre gelen soň sen aýdaly mana men inженер mehanik. Inженер mehanik bolanym bilen o inженер mehanik bäre gelen soň ýören ok. Bäre geldim men. Tamam, gepleşip bilen bolsam näme etmeli? Ine her zadyň her nämesi bar, patrony bar. Şöyle gelip benim köp zatlary öwrenmeli. Edil şonuňky sizlere açyk bolan wagtyňyzda hemme zada bärde arkaýyn yer gazany bilýärsiňiz. Şimdi sertifikatlarına gelende sertifikatları yer yüzünde hemme sertifikatlary bar. Polovozna aýdaly ISO sertifikaty diýip eşitdiňizlermi, eşitdiňiz oklarmy, internete ýazsaňyzlar GMP sertifikaty, vegan, GMO sertifikaty, halal sertifikaty hemmesi ofitsialny, hemmesi legalny bul sertifikatlar bar. Iýminde bu sertifikatlar boldugy üçün näme ötýär? Gitdigi saýy ýurdy köpelip ötýär. Потому что ünsürler bular ýaly network marketingler köp. Näme üçin? Hemme ýurtda girip, hemme ýurtda swobodny işläwden oklar. İşte ene sertifikatyň seniň gowy bolmak üçin seniň ürünüň, seniň ene marketing gowy planyň, seniň ene şu zatlaryň hemmesi gowy hemme ýurda laýyk safhada etmeli. Meselem piramidalny
biznesler. Ne için Dubai'de yok? Dubai'de piramidalli biznesler için adamları asyalar, adamları basyalar. İşte bu bizneste işte marketing planı hem mezada saf gıdaydı diye. O yüzden sen Müslüman ol, sen Hristiyan ol, din ölen hiç ilgimiz yok. Arkayın ürünlerimizden kullanabilirsin. Arkayın bizim biznesimizi yapıp puldan kazanıp biliyorsun. Şimdi bu biznese gelmezden önce hemmemizin aydalı diş macunum kullanıyoruz. Hemmemiz şampunum kullanıyoruz, sabunum kullanıyoruz. Daştan şu zatlar tak tağa bize ediyoruz. Yine ne ediyoruz? Bize şunu bir getirip buğut veren oğa, bize şuna pul çıkarıp alıyoruz. İndi hazır ne ediyoruz? Bize aydalı bu öz internet magazinimde alıp bir kullanıyorum. Ondan da şaram ne edeyim ben? Öz internet magazinimi ne edeyim? Adamlara tanıdığım, распространять edeyim. İşte berde ne etmeli? Onam neye распространять etmeli? Akkuratına aydalı, hiç kimin yüreğine düşmesiz biliyorsunuz da hiç kimim halamaya bir yerine zor bilen al şunu iç, al şunu iç, al şunu sen kullan diysen yok. Hiç kimi. E, Bana ne ettiler? Bana bu mümkünçülüğü, bana bu emme возможности görkeden soň ne etti? Men aldım. Indi men aydala Arzuwa çağırdım bu biznese. Men Arzu dönemim ne adam çağırdım. Hemmesi bana hayır sen bilen bile işleyecek diyen oklar. Yok bir ürünü kullanacak deydi. Halen kullanıyorlar. Birisi öydeydi, birisi böyleydi. Emin kahar edem oğa. Ne için men gahar edeyim? Bana menin kiyalı mümkünçülüğü aktarayım, menin kiyalı durmuşum ütgetçek olayan adamlara gerek. Men olar ýaly adamlara aktarmak üçin men Mehmet Mül köpürek aýtmaly, diýmeli. Ulakan adamın pozisiýasy bilen garaňlar, çagan gözünden. Çaga näde? Çaga bilýärsiňizler, bir zady alyp bilmedimi, reski gahar edip aglap başlaýar. Bizler näme diýeriz? Ene şu işe çağırdyk, gelmeli. Yok. Bizlerin berdine ýalňyşyň ýerimiz hemmekim seni oňa törün zadyny oňa tör. Meselem, häzir meniň gowy gören naharmy emmäňiz oňa görmeýärsiňizler. Sizlerin oňa tören naharyňyzy moş meni oňa görmeýär. Ýa-da şonuňky ýaly bu biznesem hemmekim etmeli diýen zat ýok. Bu biznesi özümüz ýaly mümkinçiligi aktaran adamlar, özümüz ýaly durmuşyny ütgetmek isleýän adamlar, özümüz ýaly saglygyna üns beren adamlar, bizler şolar ýaly adamlar aktarmaly. Hiç kim ýüregine düşmeli däl. Meselem, maňa şo wagtda aýdany men apama dam aýtdym mana Roska bu biznese. Näme etdi? Hemen işlemede, işe katıldı, ürünlerini kullandı, wagt gerek boldy, zaman gerek. Ene indi azajyk usylyny üns berip, özü prezentasiýa berip, özü uje ürünler öwrenip, özü ürünler alyp kullanyp näme başlady? Uje müşteriler var, aşagynda uje adamlar var. Näme başlady? İşläp başlady. Az da kendi bolsam pul gazanyp başlady. Näçe? Men näme etdim ýüregine düşüp beremezsem etmerde. Wagtym geçmek bilen näme? Her kimiň durmuşynda her hil zat tutdy. Men häzir primerne Arzuwdan men köp adam aýtdym. Şol adamlaryň köpüsi häzirki öňki işläp ýören işlerinden çykdy. Häzir ýene meselem mana men Timur diýip bir oglany işe katypdym. Ýene bul işi bir başlady. Däni XC'lik aldy, däni goýdy. Häzir ýene gepleşetýin, ýene de men diýen näme etjek, akka işlejek bul biznesime näme işin gapdandan alyp gitjek. İşte näme etdi? Men hiç kimiň ýüregine düşemok. Men onu günde et diýemok. Näme dotýar? Wagtyň geçmegi bilen görüp otyr, men berde dewamly edotyr, men berde dewamly näme dotýyn gelişip otyr, men öňkü durkumda duramok. Näme? Seni görüp, seni takip edip adamlar hiç açanam näme etmeýärler. Yavaş senin izinden gelirler. O yüzden bu bizneste terpeniye, bu bizneste öğrenmeye açık olmalı, bu bizneste adamlar oňa törmeli. Hemşin oňa törmeli. Meselem, men öň adam bilen gepleşmäni oňa töretdimmi? Hayır, ýok, oňa törmetdim. Ama meniň giýjek bolan eşigim, meniň iýjek bolan zadym, meniň gezjek bolan ýurdum. Kim kömek edýär maňa? Hiç kim doğanım. Bir sapar eder, iki sapar eder. Ecemem kömek eder, bir iki sapar. Ama ol adamlara ömürlük değil. Menem ömürlük değil. Yine sere onu men son bulça öz günümü özüm görmeli.
Menin hayalim başka, onların hayali başka. O yüzden ne ettim? Men pul kazanmak üçün hemme zady öwrenýär. Uspešny adam bilen uspešny adamyň näme raznisy? Uspešny adam maňa şu zat peýda bolan bolsa men şonu öwrenýän diýer. Uspešny adam näme diýer? Men muny ýapylmän, men ony näme diýmän? Men hiç kimden gepleşilmän. Ana. Uspešny adam edýän zady. Näme diýer? Ol öwrenmäge açyk däl, ol hemme zada ýapyk. Ol detsk pozisiýada ýerler. O yüzden uspešny. Tak što bu zatlar ine eskiden ine kullanýan zatlarymız näme etdim? Artık kaçdyny ine öz ürünlerimize değiştirdim. Artık men ine kaçdyny zat kullanýan. Primерно aýdaly onu kaçdyny zady hemme kim kullanyp bilýär. Peýdaly zady. Milliarderleriň kullanýan zatlary. Primерно. Häzir üniversitet görüňler. Bilýänizlermi, bilmeýänizlermi? Men meselem Bodrum'a gelip şu zady öwrendim. BİM var, Şok var, A101 var, Carrefour var, Migros. Indi BİM nämeler üçin? Eň arzan zatlary ýügüren adamlar üçin. A101, Şok olar üçin. Awama hemme kim näme aýdaly Sireden soň Migros, Carrefour, uje file, olar näme uje azjyk puly gowy gazanýan adamlar näme ýügürýärler? Artyk kaçdyny zat aljak, artyk oňat zat aljak, filanyň zady oňat, Carrefour'syň zady oňat, Migros'yň zady. Indi ondan daşary. Ýene de häzir adyny ýadydan çykardym. Ýene de bir alşyryş magazini bar. Ol wapşe gummat. O da Türkiýede. Meselem men şu Bodrum'da şol köp. Onda meselem köp zatlar wapşe gummat. Ama şonuň baryp alýan adamlar bar. Näme şu göwer ýadynda Makro. makro. Ene makro. Şo bir zatlar ýene gummat. Ama näme diýerler? O adamlar goýýarlar, kaçdyny bir başgaça goýýarlar, adamlar şoňa girip alýarlar. Näme üçin? Ine ol ýokary nämeli adamlar üçin. Primерно BİM'e girmeýän zat adamlar, Şoka girmeýän näme üçin makro girýärler? Bolmasy BİM'deki, Şokdaky zatlar makroda da bar. Hemme markalaryň bar şonda. Ama näme diýerler? Her magazinin öz klientleri var, öz müşterileri var. Edil bu Forever'ın öz müşterisi var. Bunu hemme kim kullanmalı, hemme kim bu ürünleri ökman içmeli diýen zat ýok. Mesela bana saglyk gerekmi? Saglyk gerek. Saglyk hemme zatdan gummatdyr. Bana bu ürün gummat diýerler. Ýok, ürün bana näme üçin gummat? Ürün gummat däl. Потому что men pul gazanýarym. Men skitgal alýarym. Men hem kaçdyny zat alýarym. Emma saglygym bolmasa, men aýdaly ni kaçdyny zatlary ýyp görürsem, saglygym meniň elimden gitse näme peýdasy bar? İşte o yüzden bize näme etmeli? Bu zatları görkezip bilmeli, bu zatları düşündürüp bilmeli. İlk gelen adam sıraz bunu algılap bilmeýär, ilk gelen adam bunu sıraz görüp bilmeýär. Şimdi soklarına gedip geleli, aýdaly. Uje firmanyň ilk çıkan nämesi Miraboy reniga çıkanı aloe vera içecek bilen çıktı. Aloe vera içecek bilen çıktı. Primерно bunu näme üçin içmeli? Men käbirimiz näme diýes? Men ana aýdaly başga zat içden bolan okma. Yok. Sen üçden zadyň içip bilersin. Bu aloe vera näme diýer? Derinden senin organizm wastanawid edýär. Şimdi aýdaly çağa enene şonu näme üçin çok näme getirýär? Primer getirýär. Потому что hemmemizin ýaş wagtymyz priýatny iç ile aýdaly derli egem zat etsegem üstümizden kötü hisler, ýaman hisler gelmeýär. Näme üçin wagtyň geçmegi bilen bizlerde şolar. İşte senin organizmge iýip içýän zatlaryň toplanyp deri bilenem soň nämeler çykýar? Ýaman hisler çykýar. İşte erteri bilen turup ene dişimizi üýesat edýäs, iýen içenimizi näme serowna senin içinde atlatlaryň durýar. İşte näme bolýar? Olaram sen erhili iyisi bolup senin üje erteri bilen nipriýatly bolup durýar. İşte içegeler mana doğulan wagtyňyz arassa uje aýdaly ýylymy näçe ýaşyňyzda bolan bolsaňyz
Aýdala çaga näçe wagtdan soň süýtden aýly, ondan soň suýuna zat diýip başlaýar, şondan soň hasaplaýbeриňler. Näçe ýylyň sizlerde atgatlar bar. İçiňizde azjyk-azjykdan galan bilenem gözüňize getiriňler näle, näme. Elementarna umwalnik, elyulen. Şo wagtyň geçmegi bilen şol näme etmeseňiz näme bolup galýar? Turba, ýylyň geçmegi bilen dyk näme de şu gürrüden ýuwup, indi bizim damarlarymız, bizim içki organlarymız näme bolýar? Şonu bize kaçan içine bize çislidi kaçan bize içimiz ýuwdyk. Edil mana şördeni görkezdi. Ya aloýberan iç başlan wagtyňyzda ýokaryksa, näle birinji, näle sapsary bolup, ikincisi uje arasy bolup, üçüncüsinde rozowy swet. Şunya arasy bolmaly bizen içegelerimiz, bizen içki organlarymız. Aşağı içilmedik hiç ýylene aloýbera kullanylmadyk organizm. Şular gözüňize getiriňler. İçinde sen her hil atrotlar toplum soň sende näme her hil kesellerim ýüze çykyp başlaýar sende, soň halsizligem başlaýar sende, hemme nämeler başlaýar. Bul ýöne ýerden bolmaýar. Ene elimizdeki giyen koýunumyzem, aýdaly binýän maşynymyzem, öýümizem, şunu ubork etmeseň öýe sen hiç hil çaşyrmasaň, ubork etmeseň tozaň basyp öý näde başlaýar? Aýdaly şkaturka gop başlaýar, zat edi başlaýar. Şu üýem remont gerek. Bize adamym eli şonunki maşynadan ýagyna, suwuna seredip ýör. Näme üçin bize hemme zady kellämiz işleýär, ýene saglygy gezek gelen wagtda näme diýes? Hiç haýsymyzam kellämizi işletmeýäs. Saglymyzy seretmeýäsden diňe pul ýugurýas. Saglyk bir ýere gidenden soň osan toplam puluny alyp hemmesine saglyňa berýärsiň. Soňuje geri gelmeýär o saglyk. Bilmeýärmi? Stene şkaturkasy düşse, onuň orada bilýärsiň. Ama seniň içki organlarynyň birisi zaýa bolan wagtda sen onu çalyşyp bilýärsiňmi? Tabii çalyşyp bilersiň, seniň uje öňküliň galmar. Hemme içki organyň çalyşyp bilmersiň. Edil şoň ýaly, o ýüzden bizler bu näme etmeli? Umut ýaşajak bolsam, sagdym boljak bolsam, baý boljak bolsam, swobodny boljak bolsam näme etmeli? Hemme zatdan öňje birinji bilen saglygy ýanynda alyp gitmeli. Ol geri alınlar sağlık izinde gelen zatlar. Şimdi vitamin ve minerallerimiz aydalı balık yağı, C vitamin, kalsiyum, abette kari, aktiva K. Bu zatlar bunlar derman değil, içiyle bunlar gıda takviye ürünler. Bizim organizmimize yetmeyen vitaminleri yetiriyor. Balık yağı, aydalı portakal, keşir, abette kari de keşirdir. Şu zatları ne mi? Doktor ya bir profesör aytmagına gerek mi? Yok. Bu zatları ne etmeli? Bizler hükman kullanmalı. Hükman diýende benim üçin hükman, sizler üçin hükman değil. Saglyk birinji ýerde bolan bolsa, sizler üçin onu özüňiz hükman edebilirsiniz. Şimdi häzir üns berýän bolsaňyzlar, balnitsa barsaňyzlar, öňüm häzirem razniçasy ýok. Näme diýerler? Analiz tapşyr diýerler. Senin polna rentgeni düşürýärler, senin temperaturan ölçýärler. Näme diýerler? Seni hemme nämelerini görýärlerden analizlen görüp saňa liçeniýe ýazyp berýärler. O ýerde liçeniýede näme ýazykly? Liçeniýede hemme nihwatkalar, senin organizmine yetmeyen zatlar ýazyp berýär. İşte bundan soň näme wraçlar, doktorlar adamların kesel becermeýärlerden organizmdeki nihwatkany bejerýärler diýär. Gerçekdenem dogry. Organizmimizin yetmezçilik bolup başlandan soň bizlerde her hil keseller ýüze çykyp başlaýar. Şimdi gelelim marketing planı. Wagtym azalyp barýar, o ýüzden kilo kontrol ürünlerimizden bar, kişisel bakım ürünlerimizden bar. Şimdi näde bol işe gelip pul gazanmaly, näme etmeli, näme goýmaly diýen arkadaşlarymyz üçin gelýärsiňizler, %100 tüketici bolup bilýärsiňizler. Ol bir %100 bahasyna alyp bilýärsiňizler. Onu näle? Käbir adam men aýtdym gel, men sen özüňe kaýd edeýin, eline internet magazin açyp bereyim. Artyk özüň gir al. Ýok, men senden alyp görjek diýerler. Okey, problem değil. Menden alsam şu baha, %100 baha, ama ilk girip kayıt bolup alan wagtyň uje sana firma %5 indirimli beripdi. 2 aýyň dowamında aýdala
firmamı öz KK diyorlar, tak şu CC diyorlar. Şu CC olup bir ay bir CC, ikinci ay yeni bir CC alan vaktin näme diýesin? %30 indirime geçesin. Onun ýerine optoy pakupka skikkada geçibilýäsin. Onam düşündürýän. Ýok, men senden aljak diýse, okey, men özüm %100 bahasyna satýan. Näme üçin endi firmanyň nämesi bar, dagowary bar. Hiç kimeden näme bahadan satmaly däp kayıt bolup almayan adam %100 bahasyny almaly. Şimdi %30 indirimle alıbilen adamlarım var. Girip ben senin kel biznes yapacak, näme etmeli, näme koymalı diye. 2 cc'lik karopka alýarlar. Mesela mene şunya karopka dollara çevirende aydaly 450 500 dolar diýeli grup alındı ama ona da yeten ok, doğru bunun 500 dolara yeten ok. Ben de özüm tegelepläp 500 dolar et koydum. Näme üçin dollar da koydum. Dollar hemme yerde geçerli. Menin bu videomu başka yurdumkylar görende de, başka yurtda işleyen türkmenler görende de näme diýip arkaýyn dollarda bolanda şoňa göre orientirini çıkarıp bilýärler. İçinde bu karopkanyň içinde 2 cc'lik karopkanyň içinde näme bar? 17-18 sany ol yurtlara göre değişik. Her yurtta 20'den hem köp ürünler var. İçinde ürünler, produksiyalar var. O produksiyalara näme üçin goýdy firma? Avantajly, arzan. Sen näme etmek üçin, sen onu alıp ulanıp görmek üçin, özünde denek görmek üçin. Ondan soň sen näme? Adamlara bu biznesi arkaýyn aýdyp biler ýaly. Bu ürünleri var. Men ürünlerini içdim. Ine men arkaýyn aýdyp bilen, benim yüzüm kızarmaya diýip biler ýaly. Seni karopga döretdi. Yok, käbir men özüm aýdaly şulara ýaly yeter yetmezim bar. Cilt bakımı uğrundan ýa-da saglyk uğrundan diýen wagtda onam edebilýäsiň, özüň seçip alybilýäsiň. Ol birazjyk bahasy bul avantajly paketim ýaly däl. Muny firma öz döreden soň bul arzan bolýar. Girip alybilýäsiň, birazjyk fiýatynda razniça bolýar, bahasynda. Şimdi girdin, aldın 2 cc'lik paket. Näme etdin? Sen uje 169 döwlete biznesin açıldı. Ondan daşary senin uje bizler näme diýes? Eline biznes naviçka dokument berýäs. O dokumentde etmeli şartlarymız var. Onları näme diýes? Ondan önce mesele näme etmeli, näme goýmaly diýende tanıdık listeni çıkarayım. Arkadaşlaryny kemme tanıdık bildiklerini davet edýäsin. Ona mene şu bizim biznes naviçka dokumentimizde hemmesi bar. Näme davet etmeli, näme etmeli, hemme skriptler bar. İş görüşme, yine şuları Zoom görüşmeleri çağırıp bilýärsiňizler. Sizi işe çağıran adamdan sponsorunuzdan ilk başta sizler bilmeýänizler. O yüzden sizlere üçlü görüşme yapıp öwredip bilýär. Häzir internet çağı, öýden çıkmak gerek gel, işinden çıkmak gerek gel. Şu işin edip oturan wagtynda bu biznesi edip bolýar. Yine marketing plan, meniň häzirki düşündirip oturan marketing plan. Ondan daşary näde bula adam çağıran adam bu biznesde näme etmeli, näme goýmaly, näme şartlar etmeli, onu öwretmeli, daha nasıl bolmaly diye orçça skabada. Şimdi geldin 2 cc'lik ürün aldy. 2 cc'lik ürün alan wagtda näme bolýar? Asistan supervisor diýen seviýesine ýetdi. Seredin 4 san seviýesi bar. 4'ten köp indi prosto bu başlangıcı. Aýdaly mektebe geldik, 1-nji klasa geldik diýeli. Ene 1-nji klasymyz şu asistan supervisor. Asistan supervisor'da näme bolýasyň? 2 cc'lik alyp gelen wagtdan sen %30 indirime geçdi. Senin artık alýan zatlaryň %30 skitka dalýasyň, indirim dalýasyň. Ol bir. Ondan daşary edil senin özüň näle işe gelen bolsaň şonunki adamlar bu işe davet edip başladym. Ne tanıdıklarına, zatlaryň dogan gandaşlaryny da davet edip başladym. Şol aýyň dowamında aýdaly özüň ýaly 4 adam ýa 5 adam iş oturtdym. Näme boldy? Bir ayın dowamında 10 cc yapan wagtda 10 kk diye 10 kk yapan wagtda sen supervisor boldun. Supervisor'da näme boldun? %38 senin skitkan boldu. Indi artık alyp zatlaryň barha arzanlap gazanýan pulun. İlk asistan supervisor'da %25 öz aktivliğini yapan wagtda %30 aýdaly 100 dollar gazanýan bolsaň bir adam çağıran wagtda indi bärde aýdaly 100'den ýokary gazanýasyň. Uje gazanjyňyzam galyp gidýär, sizin skitkaňyzam düşüp gidýär. Özüňize getirin. Alýan zadyňa arzan alyp otyrsyn barha, nabarot
pulum kazanıp başladım. Pulum uje gitti saya köpelki doti. Bu uğur ürünleriniz mesela mene supervisor'a geldinizdir. Supervisor seviyeniz sizin hem bir yurtta geçeri. Ve bu yurttan gidip başka bir yurda giden vaxtınızda Özbekistan'a gidiyorum. Siz ene şu Forever'ın diş macununu, şampuanını alan vaxtınızdan %30 indirimde alabiliyorsunuz. Edil şonun kâlı manager, asistant manager. Asistant manager da näme? Uşa sen aşağı adam çağırıyorsun. Edil senin kâlı biznes eden arkadaşlarım olup başlıyor. Olurum edil senin kâlı işlep başlayan vakti näme? Aşağımda olurunu medyen sövdalarla, olurunu medyen bağları bilen näme bolup başladı? 2 ayın devamında 60 bal yapan vaktin, 60 kaka yapan vaktin sen uje %43 indirime geçeceksin. %43 indirim %38'im uje senin kazanç planın olup başladı. Näme duty sizlerin barhada işiniz ulap başladı, biznesiniz. Edil şonun kâlı grubun bilen ýeki özüň däl. Sen grubun bilen 2 aýyň dowamında 120 cc yapan wagtyň näme bolýarsyň? Manager sebesine ýetýärsiň. Manager sebesinde näme bolýarsyň? %48 alýan ürünlerine barha indirim dalýarsyň. %43'e muje senin kazancın bolýar. İlk başta $100 kazanýansyňyz, indi $150 kazanýarsyňyz. Bu 120 cc'ni 2 ayda yapıp bilmeseňizler, 4 aýyň dowamında 150 edip yapsaňyzlar, manager sebesine ýetýärsiňiz. Manager sebesinde näme? Tam biznesin nämes açılan wagtda biznese hemme mümkinçiliklerine ýol açylýar. Manager aýdaly, men manager oldum, aşagymdanam 4 san 5 san manager çıkardım diýeli. Minimum manager, bir managerin $2000, $3000, hatta onun üstünde de kazanýarlar. $2000'dan kazanan wagty men 5 san managerim bolsa, mana näme diýel, uşa awtorski gonorar diýerler muňa. Näme 6% her managerda uje birinji liniýamda näme bolup başlady maňa aýda $2000'dan gözüňize getirdiler. 5 managerden $10.000 bolupdy. Passiv dohod diýerler muňa. Indi meniň gine aşagymda aýdaly Roska manager boldy. Roskada Arzu manager çykardy. Men Roska'dan 6% kazanıyorsam Arzu'm Roska'nın menajeri. Benim uje ikinci linyam bolýar, men ondan 3%. Arzu'm Gowher menajer çıkardı. Gowher üçüncü linyam, Gowher'den men. Artık gözüňize getirip menim uje aşağıma katılan adamlardan men nämet başladım, prosent kazanıp başladım. Ondan daşary prezidentski bonusu var, ýylda 4-5 sefer ýurt daşyna seýahatlar var. Hafta programı var. Meselem hafta programında birinci ayında 400 aýdaly birinci sebesinde €400 kazanýarsyňyzlar. 36 ay boýunça 36 ay diýmem 3 ýyl, ikincisi 600-800 şular ýaly. Böyle kazançlarymyzdan daşary prezidentski bonuslarymyzdan bar. Şimdi meniň bugünkü bunları düşündüreceklerim, meniň wagtym boldy.